Näme diýe? Polşa ýörep barp bolýan haliş. Gardaşym sen Kristofer Kolumb musyň amana koýayım ya. Şirin Pergatdaky Pergat mı sen dağa düze çykyp bar näme üçin? O sen ýörek gelýän ömrüň dünýä 10 000 kilometr aramyzda gardaş sen näme prikol tutýan bolşumy ýaşaýar? Evet. Millet dokument oňor gelen elde san zora wer falýalar granitsa, no ýörek gel. Granitsa atarlar da ýetýän ýal dost. Ýörek barp bolýan şundan amyr zora, o ne etdiňiz men prikol tutýan bolşumy şu. Evet. Men özüme gowuysam, siz maňa erbek diýäňmi? Böyle Türk şahsım rastmı sen? Sana sonra bırak. Hemen anlatacak yok kendine. Sen aytma. Sana sonra o seret, o tatsere. Bırak. Şu yana diyen mi dikkat da biri. Atanın öyle çettem. Niye gidebiliyor mu? İnça gidin o. Ana dur. Doğru mu? Böyle ya bırak sağ ol. Atanın öyle bir şeydi. Salam bırak. Olmuyor mu? Seret bırak sana sonra o. Ver. Şu diyen mi deyip sonra ver yana, sonra yana video. Şunu kimden diyen mi deyip sonra yana? Men görýänem hemmesine diýän şol. Ha, görýän adamlara. Onu sen nerede kimle gurulýan da soň niýe gitdiň maşinamen? Onu bara aýtjak gelýän. Sen maňa aýt diýäňmi? Ewa. Bolya. Вообще-то, dura bilello. Dostlar bardım. Bolya. Gidip bak klasik alalım Alalı. Jeanslarmy? Görmedin dostum. Gördüm. Näçe manat bahasy? 150 manat dostum jeanslar paýlanýar. Razmerler barmy? Bar. Bolly, muny alaly. Başga futbolkaçam bar aýaly. Dur. Futbolkalar näçeden dost? 100 manatdan dostum paýlan. Razmerler barmy? Bardır. Şuna mal aýaly. Krasovkalar näçeden dostum? 150 manatdan dostum şular. Säjek model var renklerim bar dostum barmyslar. 39 razmerden alaýdy. Bar, talaýmy? Ana. Ne dostum taýyn. Aha. Ben şunu bak böyle. Böyle teleýärmi? O eşikler ağzarma, bu özüm teleýär, o gaýraty da. TikTok'ta kalmak için näme etmeli? Samsyk tanslar etmeli. Köprek diýäňmi sözüni niýmeli? Birek maskara etmeli. Bir-biriňiziň zom keteňizi ýarmaly. Gyýlaryň üstünden pyrkol tutup süzme haltasyny deşmeli. Ýöne şo zatlara etseňiz sizi en tepäňkiler guja galyp garşalýa, bezamisýa. Ana şonda resk galýaňyz. Siz galýaňyzam soň siz gallarýalarym. Yo sonra versem bolýarmy? Näme gyzlar göwnüň ýarya? Ay şu akıllıca, naharda beşer bilýän, figuralca, odan gaýda bolýar. Bolýar sağ ol. Näme gyzlar göwnüň ýarya? Kılağını men seysin, ena tamam teresin. Başına gerek. Spasibo. Näme gyzlar göwnüň ýarya? Dost demal sowally. Demal sowal başga iş saat gerekkä. Köşüş, Fırat kıyıl taktır ya, köşüş. Men seň ýaşyňda da, biziň ýaşymyzda variant ýok. O var ya, yerinde de mi kıyıl yok, düş Fırat, gör gideli. Bir gün Keman gözüne gün düştü ve on gahary geldi. Şondan soň günüň tutulmasy peýda boldy. Kema birinji klasy gutarandan soň bir kitap ýazdy. Indi oňa Wikipedia diýilýär. Kema bir gün altyn balygy tutdy we oňa 3 tane arzuny aýtdy. Bu Kema. Bir gün Kema okuwa gidesi gelmedi we ýatdy. Indi her hepdäniň 7-nji güni dynç güni diýip aýtdy. Kema bir gün öýüne gelende çyrany öçürýär. Şeýdip giýje döredi. Bu Kema. Ana dağlar ebom ağzımla oti. Kelim bilen. Bolya, yaptmayman. Ne ettin? Elimden ben seni oğutuyorum. Go. Çörük mara seni kellen dövülüyor. Go, kum ne ma dugan. Korkumsa. Kellen dövülüyor çörük. İkeri bizde oynayalak değil. Yok biz ya. Kelimler al. O, ma.
Şu yıl sen gelin, ütkep durmuşum. Sen köp zady başardın ve başararsın. Dostlar, 40 000 подписчикlik aratmıştı akavuntum doğrulandı. Kim biraz milyardı, ne kaç şeyle kim aylanacak olsa gerek. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlarım. Mars tarmaşıp telefon oynayıp çözüme büyük kartanın sen çıkkan mı? Neyler kuşku? Çıkta şekerde kire ederler. Dinline dostsan, euro molluna esenle. Yırtcan, kompüterime antivirüs koyup berey. Tapyanı tüveleme. Yırtcan, kompüterime antivirüs koyup berey. Tapyanı tüveleme. Dost vereyim mi? Sözüm yok sana. Of sesine döneyim. Can sesine turgulacak. Senin gözün ovada. Delimay sen durunca bir talan. Ayvav çadı yolunda çoğu. İşlep yadama. Sizden bar tamam. Değilsinler dilinde. Rapta adalar. Dinlemesin görevi hiç kimi. Yerin kıyıdım yetişayıptır. Ağam in köp komentariya gelyen mendim. Yönümün yok onların içinde. Men yok, men yok, men yok, men yok, men yok, men yok. Samul uçu mix. Yeah, şav görüşen şey.